Assalamu alaikum. Aziz ildeşler. Almurada Aydın. Aleykümselam. Kemine selam vatandaşlar. Hamura da selam aleyküm. Ve aleykümselam yigitler, vatandaşlar. Size de esselamu aleyküm hemmenize. Sağırın oturar mısınız? Yaşlar. Şükür Hudaya. Almurada. Siz bilen ekrana çıkmamıza katıkan vaqt oldu. Ne doğru. Ha, İş bu iş kim yeterlik bizim kim değil şey yani. Yardımda beraber. o, Almurada bugün şu neme varada edil vaqtı bolan üçün. Oğuzstanlı mesele, yani Oğuzstandaki meselenin düğündeki problema ve şu problemada ileriki yıllarda Türkmenistan'a da avanyan bolup biler. Gelýän käbir maglumatlara göre. Yine dinin üstünden gurnadylar da. Sizin Oğuzstan'a yine Sovet Soýuzynyň giren wagtam şu dini nemeler garşy bolup girdiler de. Şu 79-njy ýyllarda da. Häzir hem şol mesele var, entegem şol. Yani näme üçin hemme zat o diniň daşyndan aýlanýar. O din şonuň ýaly problemaly bir zatmy? Ýa-da o din diýip görkezýän zatlar aslında din dälmi? O bozýarmy ýani? O dini bozup durlar, onam o din diýip görkezýärlermi? Ine şol nemelere bir aýdyňlaşdyralsa, bu zatlary köp siyasi arenada da aýdylmaýar. Habar kanallarında da aýtmaýarlar. Yani dünýäniň niresinde bolsa da kan çuňgur nemesini manysyny aýtmajak bolýarlar. Ýöne düşnükli daşyndan seretsen. Şo arada bir gürrüň edersine täze Türkmenistanda o din oýunlary boljakdyr. Hatta täze Türkmenistanyň öňüne almak üçin hem o din oýunlaryny oýnap bilerler. Mysal üçin ine soňky wagtda bir habarlar gelýär ine ýurdun içinden bize habar berýän habarçylar. Yani M2 guramasynyň nemesi diýip aýdaly. Şo taýa maglumatlar toplanýar, soň o taýdan analiz edip çykýar da. Ine şunu ýaly bir zat barmyş. O dini guramalara, yani Kur'an öğrenmäni, öğretmäni ruhsat bermeýän eken, ýöne şu soňky wagtlarda esasen hem şu koronanyň başlan wagtlarynda ruhsat berip urapdyrlar. Soň hatta orta mekteplere o dini sapak girizmek meselesi var. Şonu gurrun gidýär-de şu ýyl owa girizmelmiş diýen ýaly nemeler var. Indi bu zatyň arkasynda ýatan zat näme? Ösmejek, iza galan halkynyň ýarymyndan köpüsi daşynda bolan ýurda o şunu ýazatlar näme gerek? Muňa düşünmek üçin näme gitmeli biz? Ýaşyl uşak diýip geçen sapara gurrun berdi. Ýaşyl uşak proýekti hakykatdan hem barty 2-nji dünýä urşundan soň döredildi. Bufer zona hökmünde şol musulman ýurtlaryň, o musulman döwlet diýemek, ine musulman ýurtlaryň adamlaryny kommunizme garşy ulanmak we ondan soň şu wagtdan başga bir behbitler üçin ulanýarlar da dini nädip ulanyp bolýanlyklaryny öwrendiler. Indi ine Oğuzstanda 3 sany velayet var. Türkmenleriň ýaşaýan velayetler. Yani 3'ten kanda 3'sü hakkında maglumat geldi. Şo taýda 219 san medrese var diye. Yani din öwredýän yer, yani Goşadyrnaň içinde din diýip aýtjak. Men muňa häzirlikçe säbe onu düşünürsüňiz. Düýüne ýetberen wagtymyz. Ine Balx velayeti Jowjan var. Ondan soňra Nämetali Beýlek velayetiň ady Faryap var. Yani şo velayetlerde 219 sany medrese varmış. Ine 20 ýyldan bäri Amerika 20 ýyl şo taýa o demokratiýa getirjek diýdi, o adalat getirjek diýdi, ýene bir zat parahatçylyk getirjek diýdi, girdi. Ýöne bu adamlar dini nemeler gurupdur. Yani Amerika gelýär, o dini medreseleri ýa-da şoňa bir zat guramalary finans edýärler.
dini medreselere hiç yıl kazancı yok bu zatların. Bir yerden pul gelmeli olara. Dini nemelerin nahil işleyişini menberden, Türkiye'den katı kovubil yani. O Afganistan'ın şartlarında hasam ağır olmalı ol hükman suratda. Yani näme bolýa? Bu taýda 20 ýyl boýunça diňe şu 3 san velayetde 219 san medrese döreýän bolsa we adam şekilli bilim berýän, ine matematikany öwredýän, tebiýaty öwredýän şon ýaly bir nemeler gurulmadyk bolsa demek bu taýda ullaqan bir problemi var. Ýani Amerikanyň islamy isleyişine göre ýa-da talabyna göre bir din dören olmaly. Elmidamada şon ýaly diýerler. Ine Wahhabilik vardır. Wahhabiliğin tarihi 150 yıl. Onun kurucusu deyip Necmettin Abdülvahhab deyip bir adam var. Şonun nemesinde kurulýar. Yani Wahhabilik näme? İslam'ın o Arap görünüşü diýeli. İslam'ın Arap görünüşü ýaly bir zat. Olam Osmanlı imperiýasyna garşy kurulan zat. Yani Osmanlığa karşı o ayaklansınlar Araplar, goz olan turutsunlar deyip döredilen zat. Yani 150 yıllık geçmişi var. Katı taze bir zat. Bu nahili işliye İslam'ın içinden bir bölük yerlerini alıyor. Vakan doğulu vurun vermesen şol neme veriyor. Ervet netice veriyor da. Bularım yine şonu diýerler. Edil şon ýalam bu zatları gün vatarın yurtlarının gizleyen kullukları edip geliyor. Yani dini bozup üyüt gelip eline verýärler. Ine şu senin aslında dinin deyip tavşyrýarlar. Sen hem o canlı bomba olup özüňi ýarayan ýa-da adam öldürýän, terörist bolýan, Taliban bolýan, Daesh bolýan, ýani şoňa meňzeş bir toparlar bolýan da ine Daesh, IŞİD ýa-da Taliban nereden gelip çykýar, El-Kaide nereden gelip çykýar. Buların gelip çıkışı, o senin dinin alya, tazeden işlep, eline tavşırıya. Yani ne edip tavşırıya? Şu an yankı o medreseler diye de medreselerin üstü bilen tavşırıya. Yine şonun ýaly aslında düğünden başkadır o dinde. Onun ýaly hazır şu an Taliban'ın edýän ya öňkü eden işlerin hiç birisi yoktur. Ve şu ýagdaý bilen Türkmenistan'am karşılaşacak. Yine gün vatar yurtlar bunu edýär dedik. Indi Orset, Orta Aziýa üçin şoň ýaly bir plan taýarlanýar diýip maglumatlar gelýär. Yani analizlerin netijesi şonu görkezýär. Yani Orsam indi Orta Aziýada o dini medreseler döredip, şo taý dini täzeden üýtgeşdirip, öwredip, soň Orta Aziýany bir ýerine gyrlyşdyryp, tozdurup, ondan soň ine Jirnovskiň nemesi vardır. Orta Aziýadaky bütün Mendeleýewiň tablisesi bize değişildi ya, biz almalı diye. Olar düşünmeýär, işlemäýin bilen ok, adam hökmünde gören ok da Orta Aziýanyň halklaryna. Ine şonun ýaly bir ýagdaý var. Halmurada aýdyn. O ýerleşlerimizden bu taýda o sorap biler ýa-da pikirine aýdyp biler. Ine dini üýtgedýänlik, yani dindäki İslam'ın şu wagt ýaşaýan problemalarynyň hemmesi aslında İslam'a değişildi. Üýtgedip tavşyrypdyrlar yani elimize. Onu din mikan diýip eýe çykýanlar var. Onam näde eýe çykýar? Ine en gyzykly şu taýda. Okey, üýtgedip bilerler olar yani hökman suratda. Ondan erwed näme ederler? Ýöne immunitet ýok. Immunitet hem nereden gelýär? Bilimlikten gelýär. Ýöne bizde Orta Aziýada hatta Orta Aziýa diýmeli İslam geografiýasynda gaty jahildir adamlar. Gaty bilimsiz, düşünjesiz, jahildir. Onuň ýene sebäbi var, düýp sebäbi. Olam aýallary arka plana atmaklary. Yani pikir edin, aýal çağany ýetişdirýär, ol jahil aýal arka plana atylan, yani öýüň içinde ýapyk bir ýerde köçe çıkman, yetişen bir kız maşgala, en sonunda o bir çağa doğuya, onu çağına o yetiştirmeli. O çağa nahil çağa yetişer. Zalim olup biler, cahil olup biler, o garantiye. Yine cahilliğinden zincirlama geliş şekli şunun ýaly.
Bizim şonun öňüne almaly. Ine bir zat vardır. İslamda aýallary arka atýan däldir. O hemme kim deň derejede bilim almaly. Yani hemme kim bilim almaly diýilen bir zat vardır. O diýmek aýallary aýyrýan, o arka atýan bir din var bolsa o din däldir. Yani aýal aýyrýan bolsa o din däldir. Hiç şekilde o din diýmem kabul edilýän däldir. Ine Talibanyň o aýallar o balkona da çıkmalı däldi ya da öýüň içinde kuhnya bilen tuvalete gidip gelipler diye. Düşünüp bilýäňizmi? Öýüň içindäki o aýalyň öýüň içinde näde hereket etjegine çelle düzgün tertibini goýjak bolýar. Yani düzgün tertip diýip aýtmaýyn, yani havos döretjek bolýar. Ine bu din däldir, yani din hiç bir dinde onuň ýaly zaty ýokdur. Eger bar bolýan bolsa din däldir. Şonuň ýaly bir logika gurmaly bu taýda. Seljermek üçin, yani doğru ile ýalňyşyň arasyndaky tapawuty bilmek üçin. Ine Türkmenistana da şo zat hop salýandyr, onam ine Orseýdyň gizliň gullugy, Türkmenistan içindäkine Mehmet diýilýär, şonu elinde tutýarlar da. Ine şonuň nemesinde sferasynda işleýänligi üçin şu zady etmäne karar berenmişler. Yani bu bir epesli wagt bolupdyr. Bu ýöne indi şu wagt durmuşa geçirjek bolýarmışlar. Yani dini sapak girizmek mektebiň programasyna. Soňra o Kur'an medreselerini açıp o ruhsat vermek, indi ors o İslamy nädip öwretse şonuň ýaly gidiýär. Olan belli, yani nädip öwretjegi bu saatdan soň. Yani orsun öwreden İslamy İslam bolarmy? Yani esas soraw şu taýda. Yani jahil halka bunu öwredip bilerler. Ýöne dogry bolmaz bu. Netijesi gaty elhenç bolar, yani Owganistanyň baran ýerine barýas. Ondan soň bizim olaryň bar maksady şol Türkmenistanyň içindäki baýlyklary ara kesmesiz almakdyr, yani. Şonuň üçin hem ine din ulanýarlar we İslamyň hakykatdan neme ejizdir. Şonuň ýaly Islamy o ýalňyş tanatmakda İslam özüni gorap bilmeýär. Ýani bundan biz dogryny dogry edip kabul etmeli. Gaty ýalňyş nemeler ulanyp bilýär. Mysal üçin ine fatwa diýär, fetva aslında açılış etmek. Mesela Fatih vardır. Yani Türkiye'de yaşayanlar bilýär, Fatih diýen at vardır. Açan adam diýmek. Ya da mesela miftah diýerler, açar, anahtar diýerler, miftah. Yani fetva sözünden gelýär. Fetva diýmek o bir meseleni şunun ýaly dip çözülmegine, çözüljeginiň açylşyny diýmek. Ol adam asmak, öldürmek däldir. Ine şu wagt görüň, orsun nemesinde fatva diýip o aýdýarlar, fetva sözüne fatva diýip aýdýarlar. O fetva diýmek bir açylış etmek, yani bir zada şunun ýaly çözüljeginiň açylşyny etmek diýmek manysyny berýär. Ýöne bunu adam öldürmek o diýilen manysyny çykar diýerler. Görüp bilýäňizmi, din nädip o indi şu ors geljek size medrese gurup berýär, mektep programaňyza neme sokýar. O sizem jahil, halkam jahil, yani. Nädip goranjak indi bu halk? Ya şu wagt ine şol M2 diýilen gulluk, gizliň gulluk döredilmedik bolsa, o nädip goranjakdy halk? O hemme kim din miken diýip ılgar miken diýen, yani. Yani din var. Ýalňyş bolma nemesi var da o taýda mümkinçiligi. Yani şonu ýaly mesela o Almyrada aýdym. Size neme deýin? İlleşlerimize o has düşnükli bolar ýaly. Siziň hem pikirlerinizi alalar. Maňa söz berseňiz. Aýdy ber. Almyrada. Indi vatandaşlar bärdäki şol mene oňa oyun diýen ol din beýlek zatlar, ýani gözlen görülýän ýeri, ýani bu bir oyundur, arkasynda bähbitler var. Ol oyunu oynap bilerlermi? O nädip maksatlaryna ýeter şo daşdaky şol oyunu gurýan gurucular diýeýinde. Ve o oyunu bozup bolýarmy? Şu soralara birazcık cevap verecek olayın. Ol oyunlar yankı meyveni 10 yıl, 50 yıl, 100 yıldan sonra toplanayan bir neme oyun.
Yavaş edilýär. Öňe maýdandyr indiki uruşlar ol awtomatly näme uruş däldir. Diňe düşünjäň üstündäki uruşlar bolar, akyl oýunlary bolar. Indi dini nirde ulanýar, onu özüňiz bir barlak görüň watandaşlar, ýa-ni bärde ekrandan aýdyldy, dogrudur diýmän, barlak görüň, sebäbi barlanmak has bolu düşünýäňiz. Dini ulanmak üçin islendik bir toplumda, cemiyette dini ulanmak üçin birinci şu tarafını sen cahilleştirmeli. Bilimsiz koymalı, aç koymalı. Bilimsiz ve aç koyulan toplum dini Soňsatayda medrese açýan ya da yine bir zat etken öz ayağı bilen ılgak gelýär ýanyňa. Diýen zadyň hemmesine medýär. Ol siz pikir etmeň, özüni ýaryp berenler ýa-ni canly bomba bolup olar öňden bäri şoň ýaly adamdyr diýip. Ýok, olar aç galypdyr, bilimsiz galypdyr. Şondan soň olan garyn doýupdyrlar we bilim beripdirler. Bilim diýenim şol öz bilimlerini beripdirler olara. Ondan soň ol adam gidip özüni ýaryp bilýär, dışyndaky bir näçe adam bilen. Ýöne şol zady etmek üçin hem şert gerek. Ýewropada edip bilmeýän şu günkü Ýewropaň garynda bilen bilim bar. Sen o taýda hiç zat edip bilmeýän. Bu proyektleri, bu oýunlary Ýewropada oýnap bilmeýän, Amerikada oýnap bilmeýän. Ya da bundan aydalı 1000 ýyl öňe gitsek, belki şol adam oýnap bolmaýardy bu oýuny. O wagt dini şu günkü ýaly edip üýtgetmediler. Şu hakykatdan ýürek bulandyrıcı bir ýagdaýa getirdiler başlan. Indi şertlere seretýäs, ýa-ni M2-nin nämesine indi olan maglumatynyň hemme maglumaty biz bilen olaran paýlaşyp oturanok, ýöne gerekli zatlar, ýani ekranda şu zatları adamlara düşündürseňiz, bu bolar diýen ýerlerini paýlaşýarlar, ýani bize görkezýän nämesinde näme bar? Şertler diýe. Bular analizleriň netijesidir watandaşlar. Şert açlyk bar Türkmenistanda. Açlyk diýemde o garny aç däl, pul gazanmak. Ol aydaly medrese açyp ine gatnasaň stipendiýa berjek $50 diýse, şo taýda hemme gider o taýda. Menem giderim, kemine de gider. Ýani hem de bir tarapdan näme bar? Bilimsizlik bar. Bilimsizlik olan ýerinde de ol adam boş galyp bilmeýär, akyl boş galyp bilmeýär. Ol hukman suratda bir zat edip bir ýerden imitlenmeli, ýani beýin imitlenmeli. Oňa da imitki görnüşinde nämeni berýärler, dini berýärler, üýtgedilen diýende dogly düşündürülüş berilen, o gerekli ýerlerini düşündürýärler size elbetde meňzeýändir. Mysal üçin İslam dininde oýnaýan olsa Kur'an-ı Kerim meňzeş nämeleri bardyr. Ýöne däldir ol üýünden. Ýene bir zat bar, ine ýalňyşmasam, men ýalňyşsam düzeldersin kemine sebäbi sen ýaly bilgili däl, men o nämede Kur'an-ı Kerimde bir ýa-da akyl edin diýip geçýär-de. Aklyňyzy ulanma. Pikirlenmeli diýär, sen pikirlenmeli diýär, gönü diýär, ol şu ýa-ni Talibanyň şu günkü tertip düzgünü bilen ýaşa diýen o. Pikirlen diýär. Yine bir yer var. Daş töwereğini öwren diye, tebigatı öwren diye. Indi şu gün men ýa-ni Müslüman diýenlerden sorasym gelýär. Haýsy biri daş töwereğini öwrenýär? Haýsy biri tebigatı öwrenýär? Yani yine nire geldi. Yani men bu dinin üýtgeýän nämesini görkezjek bolýar watandaşlar. Soňra Türkmenistanda şu günkü ýagdaýda Türkmenistanyň hem Özbegistanyň hem bu ýetmäýän sebäbi biz gynansak da ýa-ni Oruslan nämesinden geçdik. Ondan hem bir bilim bazamyz ýokdu dini nämesinde. Şu günkü aýdaly hemme zadyň gowy bolan ýagdaýynda da dini öwrenip diýsen Türkmenistanda gatulu problemamyz var. Olam kadrymyz ýok. Din taryhyny bilýän, ýani dini bilýän kadrlarymyz ýok gynansak da. Namaz okuya cuma gitti deyip ona din adamı yani dini bilýän adam diýip bilmeýän ona hiç haçanam. Ve mekteplere gelmek için mektep Türkmenistan'da bilemek Neştan mektebi var. Yani şonça kadr yoktur. Indi o kadrlar bolýan nirden onu sen daşından bir adam getirip öğretip bilmeýän gynansak da şu gün ýaly şu gün onu bilýäs nirden gelýär adamlar ya da nirden geljek olan proyektini yazacaklar. Şoň üçin ol aňsady iş däl. Bire ören gymmat nämedir? Çyktaýjysy gatuludur. İkinciden hem keminen ýa gaýdyşy var. Ýalňyş gidäýse birden bardy geldi ýalňyş gidäýse
Atervet zattır sebebi yine şu neme var da daş dövremizde ken görüyoruz. Bir samsık bir adam, akıllı hissada yetmeyen bir adam, bir profesörü öldürüp biliyor. Dine dayanıp öldürüyor. Siz göz önüne etip biliyorsunuz mu şonu yazdı? Bolup bir daş dövreminde hayran kalarsın. Yani cehaledin, cahilliğin ne edip akıllı yok ediyenliğine hayran kalarsınız. Vatandaşlar biz entegam hem mezadı berde ekranda aydamız yok. Aydıvan bilemiz yok. Şon yağlı yağdaylar var. Yani hazırki gidişat yankı bizim gidyen yolumuz inansak da şu gelen haberlerde da ve analiz eden vaatın şu 30 yılına Türkmenistan'a seyredip görün birinci bilimi yok ettiler şu ünkunem aç kaldı. Üçüncü gelecek zat din medreseler gelecektir. Hiç fikir etmem Afganlar, Talipler Türkmenistan'a geçer, uruşçular yok. Onyalı hissat olmaya. Gönü öz içinden dörettiler o zatları şu gün kuvvetli. Şu yağdaya bizim Türkmenistan'a inansak da şu gün doğulu şertler var şu an. Bilimsizlik ve açlık. Yine yankın hemen kemineğine ayarları görüyorsunuz. Bu bir ona cahilliğim deyip olmaya. Kemine. Ayarların hak hukukunu azaltmak demek ol eyyem sen hayvanam değil de hayvanam o neden ol. Sebebi ayarları demek sen enen, ecen yani seni dünyaya getiren bir adamın hak hukukunu haysi akıl bilen, haysi yankı logikan bilen onu nemetken. Elinden alıyor. Yani göz önüne getirip bilen seni bir adam dünyaya getiriyor. Sen son şoma diyen yankı balkona çıkamam yani sen. Çıkmaya hakkın yok yani. Şonu ne edip sen şonu akıl edip bilmeyen adam ben şona da hayran alıyorum da. Şonu akıl edip bilmedik bir adam dinini de öğrenip biliyor. Kemiyle benim de şu dini yankı ken bilmeyen diyenimin sebebim şu zat ben öğrenecek oldum. Yöne hakikattanam matematika onun yanında bir oyuncak yağlı olup kalıyor. Yani fizika hissat, astronomiya hissat, din has çalışırımlı. Yani onu bilmek için en azından sen Arapça bilmeli, okuyup yazıp bilmeli. Sebep periodlara seyretken Kur'an-ı Kerim'de de hatta Rus dilindeki periyodu birazcık Türkçedekiden başka çarak. İngilizce okuyan yine başka mana çıkıyor. Yani belki ben çeşmelerim yanlıştır bilemem yani. Periodlar birazcık uyutbaşık geliyor. İkinciden hem Arapçanı bilenin hem yetmeye sen tarihi bilmeli. Tarihi bilmen nedir? Sözleri uyutkaya tarihler. Dünkün alma değilen zat şu günkün alma düşüncesini vermen bil yani. Allah. Yine bir fizikada profesör olmak için aydalı 10-20 yıl yeterli oluyor da 10-20 yıl sen şunun üstünde işlesen bu profesör olup bilen, şunun EYS olup bilen ılımın. Yönemin şu dinde yankı dini öğrendim bilen diyen adamlar 6 ay içinde ona ara içip öğrendir 6 aydan sonra molla oluyor yani bilen diye de bir yerde imam oluyor. Mümkünmüş o zaman 6 ayın içinde ya 1 yılın içinde. Yo Türkmenistan içindeki imamların 90%'den köpüsü şu neme komiteti işleyedi. Olan belli yine kredin dini kim öğretecek size? Eyyem nemesi tayar onun. O ne edip edeceklikleri tayar. Yani bu tayda mesele din değil. Yani din diyen adı ulanıp size başka bir zat vermek. Hazır halmurada onu kov edip düşündürüp verir. Yani bizim dilimiz azırak ağır geliyor sebebi. Türkmençe yani kan neme de alan bilimimizin dili Türkmençe olmanlığı için edil akıcı bir görünüşte düşündürüp olan buna. Yoksa katı nemesi var bunun. Gerekli yani en vacip meselelerden birisi sebebi bizim anrıyımızda din var. Yine Mekke Medine'nin korucusu olan adam halife oluyor. Halife değil ya, halifalık doğru. Birincisi şunun Selçuklu, ikincisi hem Osmanlı. Yani son Araplar var. Yani Araplar ile Türkler divaydalı. Araplar ile Türklerden başka Mekke Medine'nin koran milleti yoktur. O hakikat. Yine Arapları bozup bildiler.
Araplara Vahabiliği verdi. Arapların Vahabiliği ayıratacak bolýarlar. Yani hemme zady o Kürt kes yani bolonok diýär o türkmenleriň nemesi var ya bolonok nemesine benziyor. O mesela televizor dövýärler şeytanyň nemesi diýerler de. Şeytanyň işimiş televizor ýöne şo dövüp duranyny düşürýän telefon var. Ine telefon bilen şo televizor dövüp dur da şonu düşürýär. Ýandakynyň elinde yara var. İkisinem o şeytan öndüren olmalı da olaryň neme logikasy boýunça çyksaň. Doğru değil mi? Evet, sen telefonuna bir teknoloji, o televizyonun etmediği işinin müessesesi ne diýär onun bilen edip bolýar. Elindäki yara Kimin? o. O. Şo taýdana televizory döwýär, ýöne kamera da düşürýär onu. O. Gerek eken diýmek. Ýöne yok kamera düşürüp onan beýleklere görkezýär maksat o taýda. O. Yani televizorun taýda televizor adyny ütketsek ol ekran yani izobrazение görüntüni saňa berýän bir näme instrument. Telefona medil şol instrument. Hatta sen onu kamera çekmem ýaýratdy. Ine men aýtýan şol logika yani näme ýok. Beýnansakda. Ol döredilen nämelerde. Yani ol näme diye Coca-Cola batsın deyip Coca-Cola satma olup dökünü alıp bir zada mengze olan eden işem. O. Kömek edýäň de onu. O. Halmurada siz näme diýersiniz? Sizde Sağ olun ýigitler. Men sizi dinläp otyn. Berekella sizin bilgiňize, ilmiňize, hormatym gaty. Yine ilmi bilimi ýetir adamlaryň dünýä garaşyny düşünjesem ýetmiş bolýar. Emma sizinki ýaly bilimi ilmi bolmady, ýa kördäkin alanlar, ýa şol niýasyň beren 9 klasy bilen rady bolsaň öýüne otdan galma mezur bolan ýaşlar şu gün ýetişen ýigitler gyzlar sizin deniňiz sizden ulraklar kiçiraklar. Yine olary näşma nira sorsam taýýar adam olarda bilim ýok, ilim ýok, dünýä garaşy ýok, düşünje ýok. Hükümeden bolary 30 ýyllap şugyna düşürdi ýöreýte. O size dini arda biljek ýeriniň Allah Taala arda daýmasaň ýer ýüzünde siz gorajak adam ýok diýensiň onu kalkoz başlygym ýamanlyk etse ýa bir milisiýede muňa ziýan ýetirse ýa судья ters karar çykardy hemmesi zady bolan alyp Allah Taala tawşyrýar da Hudaýyndan tap diýen. Bizim şular ýaly milletimiz bardy hem ynanjan hem sada hem bir şular ýaly görüp duran zadyny da gözüne ýorka tutulan ýaly şoňa da düşünesi gelen hakda ýoksa bir adaletliň aňyr çeten bolsa şunu ýugudy oturýar hem zada Hudaýa tawşyrýar. Ine şular ýaly millet türkmen hakykatda. Ýöne şu gowazgalan mesele watandaşlar hem agyr hem çylşyryn hem kyn mesele. Biz şu otur şadym hiç ýersem şu ýanky medrese gatnan adamym da bilemek bolurlyk ýigitler näme ilmi bilme bar. Men özüm Kur'an-ı Kerim'i gatyn açan adamda ýöne dadym pahyr ömrüni okap geçirdi şu Kur'an-ı Kerim kitaby. O ýöne bir bilýän zadymy şuň kugun dünýä siýasatyny ýa dünýä meşwerini näme üçin dini İslam dini barada gurrun edilýär. Onun negativ terzi, yaman terzi, bir agyr şertde. Ay ine bular terrorist, ya ine bular özüni partladyar, ýöne bular ine beýleki milletler, döwletler, halklar ya dinle bile ýaşasy gelenek, bular bir kem akylýalyk edip görkezýärler da musulmanlary dünýä ýüzünde. Ýöne şolary şu zatlar etnäme mezur etdi şu zatlar etmäge ýa özüni partlatmagy. Şu mehanizmi açyp aýdyp beren akly, ýani psikologik mehanizm. Şol adam siz ýani dogry bellek geçdiniz. Hem ağzın aňy ýok diýip türkmenne atababa söz bar. Hem bilimsiz, hem tarapdan bilimsiz. Şuň kıyaşlardan sonra hey bir 2 san kitap okan barmy? Aydın başta bir gepleşigimizde aýdypdyň da 300-400 kitap okan adam bar bolsa diýmek bol ilmlidir. Bu 4 kitabyň gatyna çana ýaşlar däle ýetişen nesel. Bar bileni biteni şol öňkü sizden uraqlygy hana şol ruhnama boldy. Ondan soň kulary mene bir lellimiň ýazan derege ýaramaýan kitaplar. Bolu oturdy.
Nereden bular ilim alsın? Nereden bular bilim alsın? Hemme bütün milleti dolar goladık koydular. Doları çokunuyor. O din bir gaptarla. Sizin aydısınız ya. Bizim dinimizi, ata-baba Türkmenin dinini bula başka zatlar bilen dolaştırıp, qarıştırıp, indi bilen sol oyunların içine koşup bolýarlar da. Bizim halkymyzy kimden wahabet etsek, kimden terörist etsek, sol birak bilen uruşturjak Türkmeni, Özbek bilen, Özbek Türkmen bilen, bilikesin täzik bilen, sol bular puştun bilen arasy ırgyony, any oda salmaly. Orsdan hiç asan Türkmeni din meren adam bolmaz. Ya bir adaletli din verecek adam. Onu öz bahvide niderler. Şun aydışım yani yankınem şimdi Müslüman dini kritikasınlar yamallanıyor ya da şonu negatif terde görkedilir. Näme dünyada başga din yok. Näme üçin Hristiyanları degen aklar, näme üçin ortodoksları degen aklar, näme üçin Buddistleri degen aklar, näme üçin Jahitleri degen aklar, beýlekleri degen aklar. Ala böyle dünýäň bir aýdyl beşden biri şu musulman bolýan bolsa dünýäň şoňa degelerde galan 80% gapdaly oturýar. Olur adam däm ya olaryň öz dininden bizim dinimizde nämesi bahwitli ya gowy ya amatly. Bizim kim dini? Yönem için vasılaştırıyalı bizim dini. Bir yörüte edilyen oyun, o hakikaten bu uzağına meyve veriyor. Ne beri o teseser yıkılanırsa 30 yılda bizim halkımın cahil olup düşüngünü. Ilimsiz, bilimsiz. Nira sorsan, ne gidecek adam var. Doğru etti yani kemiği aydın. Şunları $50 versen gidip medresede oturacaklar ya mescitte. Pul versele böyle. Ona dini anansam ya bağırlı. O saat oturan ahun moğollar ya bağırlı. Olur yani doğru velak kestiniz de. Bundan bir yıl olur Pivnuska'dan çıkmayan oturan alkogolikler yine 6 ay oldu, 1 yıl oldu. Yine biz moğollar deyip otayda oturuyorlar. Buna düğünçe gertip vermel, buna pul vermel, buna toyda yağsı ayratin yerde oturtmalı. Yine bilen bir halk tağlamağın bir görünüşü. Ol özüm ınınak sol kellesi sellelandım, özüm ak yüreğinin ınınak yukarıdaki biri var. Oldunu çoğun adınırlan, şu ılımı, şu dinirlan, özüne saksı beklik gözleyen adam. 99 götürmüşüm ya Türkmenistan'ın oyununa. Dengestirip görün vatandaşlar. Bağ ölse hemme moğla sotaydadır, garip ölse cınada çıkma moğla tapmarsın. Yine azıcık hakikat, yine şu yerde. Yine yankı taliplere dolanıp gelse, näme üçin Owganistanda şular ýagdaý? Näme üçin şular ýagdaý döretdiler ya näme üçin şunkun Taliban gelle häkimeti hiç bir uruşda zatsız basyp aldy da azgan bilen diýdi. Ýöne şulun alany bilen ýurt düzeljekmi? Şu soragy menne jogap bar. Ýok, düzelmeýär. Oňa da sebäp bar. Näme üçin? Sebäp Owganistan bir milletten ibaret da. O taýda Puştullarım ýaşaboty, o taýda Hazaryllarym ýaşaboty, Täjiklerim, Özbeklerim, Türkmenlerim, istenlik millet bar. O taýda tire taýpada millet bar. 5-6 zan hersem özüne gowny etdi. Herse bir julgan şiiri ine panser diýen şo 5 şiir diýmek Türkmençe geçirdik. Şo julgada nahil Kimberley to Trubka diýär rus dilinde yankı şu almazlar var, brilliantın işlenilmedik görünüşü. Şoların yemesi tapılın yerin aslında. Yani şonu yukarı çıkarmağı vakit veren akla bir-birine. Amerika ile SSR rüştü, SSR çıkarının sonra Amerika öz arasının akıbı Uğan emeler bilen, Demirgazık bilen günlüğür rüştü. Şu Panzer Cülgesi'nin eyyesi yine Ahmet Şah Masud, yine Bunkun oğlu Ahmet Masud. 99 ilatım şu Cülgan dini Täjiklerden ibaret. Olar berer mi şu Cülganı? Ol Aňyrdan gelen puştunlar. Elbette bermez. Sebäp olar şu dağ bizinki, Cülga bizinki, şoň ýerasy ýerisi baýlygyn bizinki diýip düşünýär. Haky barmy? Elbette bar. Ýöne inni Bunkun gelip onun gaba o ýok edip bilerler. Ahmet Masud'a ölüp bilerler. Ýöne şu taýda 99 ýylaty nädip biler gyrsanlar. Onu genotsit bolmazmy? Ya kim olary gırdyrçy? Täjikistan kömek etmez ganaryn. Elbette de Özbekistan kömek etmez. Elbette de dine etmejek şu taýda ene gurban boly.
Olam şol gerekmejek bir taraplyň arkasynda giyilgen öz keyfini ýaşap beren adam tohum. Näme üçin şu taýda uruş şeýle turýar, näme üçin şu zatlar başlangyjy, nämeden başlanyp, näme üçin dowam edýär şu taýda uruş. Näme hasabyny. Dogry bellek geçdiň diýip. Şo Owganistanyň ýerasty baýlyklar üçin uruşulýar bu taýda. Barlynyň baýlyklary, barlynyň eýem kartada duran baýlyklaryň sany 10 trilyon dolardan geçýär baýlyk. Ondan şol täze tehnologiýa boýunça işlemel näme diýdi, minni bir hilady bar, men soňra geçip berenim. Şonuň zapasy gory dünýä gorunun 40% Owganistanda ýerleşir. Onun dünýäde täze tehnologiýada iň ullanylmaly ýanky mineralyň biri. Ine şoň üçin uruş gidiyor. Bizim Türkmenistan tarafımızda näme baýlyk azmy? Ýese galan döwletimiz bar. O taýda ne prezident bar, ne hökümet bar, ne parlament bar, ne millet bar. Millet bar, ýöne jahil oturan millet öz-özüni gorap bilmez, öz hakyny talap etmez. Onu bar diýip näde baýtjak? Ýok da. Biz küllün dikelmelip ýöne köýer aýdarymyza ýok, şo milletin külün çykardylar, külün sowurdylar. 30 ýyllar asmana, watandaşlar. İnnem dini bahane edip sizin hemmäňizi orta bilimden dinlerdiler, ýokary bilimden institut, üniversitetten dinlerdiler. Ýaşlary daşyna çykaranak, daşyna ilmli bilimliň bolan içine salanak, bilýär, ol hökümet bula barsa dünýäni ütköçüp ýa ýurdu ütköçüp. Şoň üçin içinde galan şol jahil ilmsiz bilimsizlerin hemmejin medresede oturduk. Gurban Gulyň adyna dogat tövür galdyk. Berilen sadakadan dadyk gaýdaýlar. Bollugy tordy, gullar näme tapawdylar. Ine edilýän oýun şol gysgaça bir düşünür waýsa, düşünüp bolar ýa size. Ol bu bärde bu ilmi dille ýa siýasy dille aýtmak gerek ender, zerurçylygy ýok watandaşlar. Siz üçin aýdýan zady seredin, görün, sizden baha berin, ine ýaşlar aýdyp otýar. Tuweleme dünýä garaýşyny. Seredin, näme üçin siz düşünüp bileňiz şu oýnalýan oýunlara. Bir düşünjek bolun, okajak bolun, seredin, netije çykaryn. Dini bir tarapdan getirip koysalar, hana korona tarapına gırılıp otuyor. Günne her vilayette hana 100 adamdan gidip otuyor. Türkmenistan boyunca näçe bar? Näçe bäri millet gırılıp otuyor. Koronavirüs açan başlandı. Han bu hökümetten talep edýän millet. Yok. Ne içinde var, ne daşında var. Ine bizim gelip düşen ýagdaýymyz şu, ýöne çykalgany biz ýeri iş tapmaly bolup bilelikdi. Şonu etmesek bize vatanım yok, yurdum yok, izimizde galan bala çağalarımızın, doğan arnaşlarımızın göreceğimizden görmeyeceğimiz has yakın var burada. Tragedi şu taydı, doğru düşünün. Hiç kim korkudan vatandaşlar. Bolmasın, gelmesin deyip dilek edenimiz bilen, Allah Teala yalvaranımız bilen, bolup durdu hana günde. Onu bize Tanrı näme için verdi? Akıllı, gözü, garağı, eli, dili. Ullanmak için veren aklı. Harekete bereket deyip aydıptıra. Sizden hareket menden bereket. Näme için onu biz hareket edin da? Ine soruň ulusu şu taýdy. Bizde şol 90-njy ýyl ýende bir günlük wagtyňda ale şol SSR ýykyljak wagty ýanky maý aýmady aktrisa hem deputat kardeşim komiteden başlygy ýörüti Arabistana gitdi. Şo taýsynyň emiri kabul etdi. Şo taýda aýdypdyr. Men hasabyma 10 san çağan oğlan uğradım. Men şu taýda öz medresemde okutduryn Arabistana. Ona maýamedna gelenine şol ýemeden her welaýetden oblastda da şu 2 çağadan uğradylmalydyr. Men biriniň gidenini bilýän şol ýa-ni bizim Balkan oblastymyzdan bir oğlan şol. Ýöne galany gitdimi, gitmedimi? Gelenden soň bulara ursat berilimi medreselerde okutmak ýa bularam ýa-ni şol dinar bollu da Gurban Guly. Sakkal süreni ýa dini dogry düzüp berjaý eden ana türmelerden çykaryp otdy. Ine bulan dinar bolsam şuňal. Ana ol näme ol başysy mogwam ýa diktor. Hazaga diýdir ýa. Sen näme hazysy? O halkyň sen günne gyrylyp ýaty onu göreňokmy? Gurban Gulyň şanyny giýje güni sana sen öwgü sözlerini aýdyp otdy. Iki dünýäde gömüp adam öňe çykyp men hazy diýýär. Ondan bula gidip Mekke'ni hapalak gelen adamlara hazreti Mekke'nin dili var, men ka barana.
Sizinken baryanlar vatandaşlar. Yani onu barmayan varsa onu ne için biz onu şol adamlar dinler deyip kullanmalı. Ya şolan onun yan dinine biz hatarda durma. Kime göre? Kime anlayar? Katı doğru ayıttı yigitler. Terbiye esasen çağa terbiye veren ene 90 nas götürmeni çağan akıl şul yorjun bolup başlanıp emmeden maslapta mektebe diýense eze veriyor. Kalının son muğallımlar öz ilmine, bilimine göre, işlevine göre veriyorlar. Yönü esası ilim veren adam çağa ecedir. Onun biz öýünü birin çoklu saklajak bolsa, balkona çıkartmajak bolsa, ayho, bir doğru düşünün. Türkmenin zenanı erkek bilen den seweşene atamın. Aňry gitse agzyna ýaşmak bolanur ýaşyl syýlagy. Ya gaýnatasını, ya gaýnanesini. Nirde gördüňiz bu üstü başı yapıp duran yeme Türkmeni? Ha? Bolup duran zatlar bir katı gen, bir akla sığmazak zatlar. Men düşünjem boýunça şeýle. Ýöne watandaşlar sizden görüp dursunlar. Bolyan zatlar, ýygyňyza galarlar, erti birinçige saljaklar, erti mescitlerde, medreselerde çıkarjaklar. Näme üçin? Şu Türkmenistanyň ýerasy ýatan 10 trilyon dolarlaryny ölçü bilen urmak üçin halk gerek değil. Siz pikir etmeňiz, ýurdundaşyň nakly bir arkaýyn öýe barar, owa barar, ýurda barar. Ýok, hökümet salmaýar. Biz hemmemiz eýep gulguruna gadyp ýurdundaşyny taşlaran adam. Diňe men näl, sen näl, ol däl, hemmemiz içine salınacağım iki yaka olarak tutulup son niraydiyyanın belliden şundan o zolku giderli ıkbal vardı. Kim näme aýdyp bilecek? Bir samalyo doğradırlar da. Hanç olur? Han olur bilen habarlaşıp duran adam? Yok. Yitirmedili. Ol hükümede ılımlı, bilimli adamlar, yaşlar, ulular gerek der vatandaş. Yani son için dinim, bir gaptarlar sokyalar, adamlarını düyüpli, çökermek için göğününü, dine son iyice onu delegasyon otursan Allah'dan teveliyan çadık. Yine şu günü biz yine şu gün şeyde var edildik, mecbur edildik. Getirdiler bizi bu burun tıklap 30 yıllar şu günü. Ne ertirem qarasyanını sol mescidin kapısını tık görüp yatmalı Türkmen. Bunu men başada da aytmayın. O soňky gelip goşulan ildeşlerimiz üçin temany näme diýip aýdyp bereýin de. Ine Türkmenistanda Owganistandaky bolan Taliban nemesi vardı. Ine 20 ýyl boýunça o Amerika şo taýa girip o dini medreselere o gurulmagynyň nemesine ýoluny açyp o şonam gizliň finanse eden bolmaly. O başga şekilde sany gatyken onça medrese aýakda galyp bilmeýär. O nemäniň Amerikanyň pullary bolman. O şu 20 ýylda adamlar jahilleştirip o din bilen ýalňyş din bilen ine bozulan din bilen bozýarlar sebäbi aldadylar ýani. Şu wagtda Talibanyň bir döwletiň başyna gelmeginiň altyapysyna taýarladylar, öňüni taýarladylar. Ine şonu orsam görüp indi Orta Aziýada şol oýun oýnajak bolýar. Ine Özbegistanda da soňky wagtlarda şol ýagdaý barmyş. Soňky 3 ýyldan bäri diýip aýtdylar Özbegistanyňkylar. O dini medreselere o üns berýärler ýöne Özbegistanyň guruluş nemesinde o dini neme häzir muhtaç däl. Özbegistandaky neme dini ýatkynlygy bar. Türkmenistana göre has o bilimli adamlar hem bar. Ýöne onun ýaly o beýleki üniversitetleri ýene bir zatlaryň sanyny geçecek şekilde ýa-da üns berjek şekilde häzir Özbegistanyň ýagdaýy ýok oňa. Dini medreseleriň çykdajysy beýlekleriňkinden has uly bir önüm bermeýär dini nemelerde. Önüm öndürmeýän zatdyr. Indi edil şonuň ýaly Türkmenistanda o orta mekteplere dini sapak goşup ona ine ors edýär gizlinlik bilen. Dini sapaklary goşup o medreselere ruhsat berip izinden hem o Taliban ýalak edip ýurdu dargadyp şo taýyn ine hemme baýlyklary değişli bolmaly şolara. Olaryň plany şonuň ýalakmyş. Başka şekilde edip bolmaýar. Ine ýanky Halmyradaň aýdyşan bar. Şu wagt ýurdun daşyna çykanlar bar. Ay ýollar açylar diýip o açylmajana indi gözüňize ýetip başlandyrdy köp adamyň.
Ýöne entegem bardır açılar diýip o açılmaya içindäki galan çağalaryňyz içinde galy olara o din öwreden şekilli bolup olara terörist edip geçiştirip bilerler yani. Şonuň düýbüni tutýarlar şu wagtdan. O sizem bu taýda. O eğer gerekli yani nemeleri düşünmeseňiz şu wagt alınıp barlayan işe yani täze Türkmenistan nemesini düşünmeseňiz o bu işin içinden çıkıwan bilmeýäňiz, o jahillikden hem çıkyp bilmeýäňiz. Sebäbi bu problemalaryň hemmesiniň aşagynda jahillik ýatýandyr. O hökman suratda daşyndan hüjüm etjek, o düşman bolaýmaly. O düşman ýok bolsa olay hem bir zatlar ýalňyş gidýän diýmek manysyny çykarmaly. Ýöne eğer düşman o bar bolsa doğrudur. Hökman suratda daşyndan o düşman bolaýmaly. Ýöne bu taýda o ýalňyş bolup biljek zat seniň şoňa garşy goranyp bilmeýändigiň. O sen jahil bolsaň goranyp bilmeýän. Şu zadyň meselem dini medreseleriň haýsy maksat bilen gurulýanlygyny, yani arkasındaky dini medreseni gurýan güýjüň kimligini bilseňiz, ondan soň maksadyny çykaryp bilýäňiz. Bu zatlary düşünenden soň o dini medreselere hiç kim çağasyny iýermeýär, özem barmaýar. Sebäbi dini Orsun elinden öğrenecek nemesi yok bu halkın. Yaňam aýdyp geçtik. Bu halk o Mekke Medine'ni birinci olup başka milletten, Arap olmayan bir milletten birinci olup neme Goraýa. Şu wagt Mekke ziyarata gidilýär haja. Ýene şo taýyň Goragy ýene Selçukluýyň elinde Selçuklu bolan ýyllarynda, döwlet bolan ýyllarynda. Ondan başga da o hiç kim alan däldir. Ondan soň Osmanlı aldı. Osmanlı iň soňunda nemeden göçenler, Balkandan häzirki Türkmenistanyň Balkan velaýatyndan göçüp giden bir owa Osmanlı. Osmanlılar ine şondan aýdy ine Türkler aýyrýarlar köp Ors näme diýilýär. Postsovet sindromundan çıkıp bilmeýän gezip gören ýyldaşlarymyz bar da. Osmanlılar Türk diýär. Osmanlı sen Balkandan göçüp giden o Oğuzlardan eğer göçmedik olsa şu wagt Balkanda galacaktı. Göçüptür şu taýy 700 yıllık bir döwlet kurdular yani 700 yıl ayakta galyp bildiler. Indi biz şol milletin yani şol döwletleriň aktyklary ýa-da nesli olup bizim Orsun elinden ýa-da Gurban Ulynyň elinde diýip aýdaly. Ya da Hıramov'un elinden, Jada'nın elinden din öğrenecek ýagdaýymyz ýok. Bizim için utanç bolar zat. Yani din öğrenmek için bir medrese de gerek yok. Yani şu wagt dinin nemesi kendir, çeşmesi. Din öğrenmek için. Yani din däl başka hemme adam, fizikana, matematikana, ingliz diline hemme adam internet var ýene. Görnüş edip o öňüňize getirip goýýarlar, internete girip ýazsaňyz, soň hemmesini okap, saýlap, deňeşdirip bilýäňiz. Yani şo derejede neme var, mümkinçilik var. Şonuň üçin ýene şo zady ünüs berýän ýa esasan o Türkmenistanyň içinde şu wagt görýän ýyldaşlarymyza değişli Türkmenistanyň içinde bolýan waka bu sebäbi. Soň ýene bir zat var bu taýda aýdyp geçjek zatym ýene Ýaşyl Kuşak proýekte yani Turgut Özal wagtynda Türkiýede kabul etdirilýär Ýaşyl Kuşak. Eğer tutmadyk bolsa şu tutmadı. Türkiye neme yalan dine özünü aldattırmadı. Şu wagtdan o bozulman gidip bilýär yani halkı ya bozulman diýenimde ine Suriýanyň kıyalı ýa-da Owganistanyň Talibany ýa-da Daesh ýalyk bir topor döremedi Türkiýanyň içinde sebäbi Türkiýede beýleki İslam döwletlerine seredende bilim derecesi has neme ýokary we düşünjesi hem giňişdir. Edil şonuň ýalan bizem şoňa garşy goranyp bilmeli, immunitetimiz bolmaly. O immunitetiň nemesi köp öwrenmek, bilmek, dinlemekdir. Dinlemek ýöne dinlän zadyň kabul etmek däldir yani. Wagt ara wagt salmaly, deňeşdirmeli, ondan soň şonuň ýalňyşmy, dogrulygyny deme karar berýär wagtyň özü. Ýöne o
gıssanmaly däl, hatda şu hereket haçan diye hereketin başlananda eýem 2 ýyl boldy. Entegem hereketi görüp bilmeýänler bar bolsa, ine olar jahildirler. Jahil bolan üçin hereketi görüp bilenok. 2 ýyldan bäri hereket bar. Biz owa Gurban ulynyň ýa-da şu sistemanyň Hramfyň orsun daşyndan bize hüjüm edýän nemelerine garşy görüşüp geçdik. Yani bu köp ildeşlerimiz bunam görüp bilýän däldir. Yani näçe howplardan gorunuldy bu millet. Onun hem entek parkyna barýan däldir. Bu zatlaryň parkynyň köpüsine ýurdun içinde barjaklar yani. Şonuň ýaly bir neme bar, ýagdaý bar. Şonuň üçin din gaty nemedir? Wajip bir meseledir. Ýöne o neme bolmalydyr? Ägä bolmalydyr. Gaty ägä bolmalydyr dini öğrenen wagty, öğredilen wagty. Ägä bolmalydyr. Diniň içinden aýdaly bir çizgi bolsa, şu bir sözlem bolsa diýeli din. İçinden şonuň bir san, iki san sözüni çıkarsan eýýäm ýalňyş bir zat bolýar bu. Onam aňsatdyr, yani içinden näçe zat çıkarsan o hem azalya hem öğretmek hem aňsat bolýar, ýöne ýalňyş bolýar netijede. Soň Taliban ýaly o partladyp, adam öldürüp, o diri kelle kesip ýa-da neme aýallary zorlap gyrnak diýip, gyrnak diýilen zat mı galdy? 21-nji asyrda ýaşaýasa biz. Şu zatlara o deňeşdirmeli ine Orsun ýa-da Amerikanyň size getirip öwredip biljek diýeni ine Taliban o açyk bir misaly. Şolaryň nemesidir? Önümüdür Taliban. İslamyň önüm däldir, diniň önüm däldir. Şoň üçin bu zatlary gaty gowy seljermeli biz hökmany suratda. Ya biz bu kemine şol näme diýen hareketler vatandaşlar görünýän däldir, doğru. Sebäbi birinciden hareket edip bilmek üçin görünýän hareket edip bilmek üçin ýanky öňdäki ýolu iň azyndan görüp bilmeli. Yine häzir agdaraly, ýykyly diýibine ulağa gittik diýeli, bardyk ýanky konsullugy mı, pasolstwany mı yıktık diýeli. Netijesi näme? Ama yıktın. Yıktın welin Türkmenistanda ýanky problemalar çözülýär. Ya da prezident ayırdın welin problemalar çözülýär. Ya da şonu ayırmak üçin prezidentin öňünde şonu ayırtmajak olup saklap ýören akyllar bar. Olar bilen nädip görüşdik? Yani yara bilen urup bilmeýän de görünen okdan şonu. Häzirine şu näme bar? Ýanky M2'nin men hakykatdanam olanlar gyzlar eden işlerini hayran bolýan, sebäbi hakykatdan getiren ýanky informasiýasy we analizlerine seretýän Awganistanyň içi, Türkmenistanyň içi, Awganistanyň içi tutuş welaýatlary aýry-aýry işlepdirler. Türkmenistanyň etraplaryna aýry-aýry işlepdirler. Yani aňsat işdäl ol analizler. Birinciden hem taryhyny nire barýany hem şu gün ýani hakyky wagtdaky ýagdaýlara hemmesini görkezip bilýärlerde. O zatlar näme işdälmi? Özem hiç ilaýlygamagan oksalar. Ýöne ýanky watançylyk duýgusy bilen ýa-da watanyň öňündäki borjum diýip etýändirler belki bilemzok. Ine şoň ýaly işdäler. Yani iş edilen wagt, hereket edilen wagt, başdan watandaşlar biz onu ekrana çykyp şu işi etdik diýip aýdamyz ok. Ya da etkiýäs diýip aýdamyz ok. Bizim borcumuz diýip hasaplayan olsak etkiýäs şonu. Yani bir adam edip biljek işini bir adam 5 adam edip biljek işine mi ýa-da 5 adam topar olup edilýär bu işler. Yani biz ol eden ok menem etjek däl diýip oturup bilemiz ok. Görýäs ýagdaý görýäs, nire barýany görýäs. Onu hökmany suratda düzeltmeli. Başka çaremiz yok. Men ýene näme aýdyp geçen ýanky intellektual toplumlar näme? Vatandaşlar intellektual toplum diýende akıllı toplum diýip pikir etme. O taýda da 1%, 2% adam intellektuallar bardyr. Ýöne şolar näme üçindir diňlenýär, şolar näme üçindir goralýar beýleki toplum tarapyndan, jemgyýet tarapyndan. Ine şol nämeler döwletler hem ösen döwletler.
Yani nirde ben yöne köbürdadaydım biri yankı kanat takya zaman cayın üstünden özünü aşağızın ya da nirde yadıma düşen şu an men uçacak diye de köp adam üstünden öyle milyonlarca adam toplaya daştılar ve uçuk görkezecek diye yöne beynen sakla öyle uçup bilmeye ne de uçtun o kanat bağlanan öyle yöne şonu görüp şondan son yani samolyotlar yenilen işlep başlayalar. Şondan görüp yine şol adam ölüp giden adam, o intellektual adam. O öldü samsık deyip bilersiniz. Ölse de şol uçup bolyanlığını demek düşünüp bilipdir. Yani elinde yeterli bilgi, malumat, teknoloji olman son uçup bilmeye yönemen şonu inandırıp bilsem deyip bir iki adama ve bir iki adama inandırıp bile yankımın kişinin içinde şolara mine şuun samolyot uçacağız. Yani o samolyot nereden gelip çıktı, kim yasadı biz hem Türkmen olan için işimiz yok. O saatlerle uçacağız yani. Türkmen aşağıya alıp veren samolyotu diye. Başka hiç saat. Yani şu an anırsını bilemiz oluyor yani. Ne emediğini, ne edip verdiğini. Yine yankı intelektüel toplum demek milyon adamdan 2 sanat çıkar ve etmeli işi düşündürür. Beylekiler hem sana düşünüp bilen olsa şolam intelektüel toplumdur. O hem adam akıllı olup hem adam edip bilen diyen yeri yoktur. Avrupa seyredin, Amerika seyredin. Milyonda bir sanıdır. İntelektüel adamı. Men taşların aydan üstünü koşayın şu intelektüelliyinde yankı IKEA kampanyası var da dünya yayradı sol hem yurtlarda var son dukarlar. Yani şonu göreden bir adam ama şol adamı kollan bütün yurt Şveç'de oturulur. Son alıp beyleki devletlen emesi düşünceli adamlar intelektüel alıp yayratılır. Yani dünyada en bir ulu şirketlerin biri oldu IKEA. Yine son çün aydılar yurdu kuracak adamların bir belli bir intelektüel adamlardır. Yine yaşlar var. Yine seyredin, görün, özünüz baka verin. Gereğini alın özünüze. Gerekmeyeceğini başka yerlerden öğrenin. Ya başka yerlerden öğrenin. Yani şu zatları giyece bunu okap bilmek gerek vatandaşlar. Yine de sol dinli mesela kaydıp gelsek. Ben fikrim, yani ben özüm görüyen zadım. Şu önkü postsovet giyinişliğini aslı Müslüman milletlerden öne çıkanı ya özünü modern dünyada tapıp bileni yankı devlet dininden ayrıdır ya din devletten ayrıdır deyilen yankı konstitusiyada yaşap görün ya Rusya Federasyonu'nda ol hem Tataristan oldu. Tatarlar olur anırdan olur dini ber tutup gelen adamlar o yönü sol bir vaktin özünü de katı kızıklı zattır. Önsülerin vatandaşı. Tatarlar hem Müslümanı vardır, Tatarların hem Hristiyanı vardır. Tatarların hem ateistleri vardır. Yönü şuna karamazdan şular özünü bir millet duyarlar ve bilirler. Bunlar şu ezer yıkılandan sonra Yeltsin bunları vermeyecek bol, Putin alacak bol, yok. Öz yerası baylıklarının neftinin özür çıkarıp otuyor, gazının yine de daşar devletlerden türlü teknolojiler getirip Tataristan'ı görsen yine bir təze bir kuvvet diyarlı hakikatten kurulup gidip otuyor. Hem mescitleri işlep otuyor olurum. Hem imam katipleri var, bunların gidip Arabistan'ı 10 yıl, 15 yıl okap gelen ılımı bilimi yettik adamlar din uğruna neşe olur yaşları medresede oku bilim veriyor. Teredin olup duran da Tataristan'ın akıyadı. Milletin durmuş şertini seyretseniz Orsiyetteki yaşayan beyleki milletlerde has yok oradadır. Hemen hasabını? Ilımlı, bilimli yaşların hasabını. Şoları yetiştirdiler 30 yılın devamını. Akettiler daşar yurtlarda, Avrupa'da, Arabistan'ı okutmadık yurtları. Yani bir şert bilen devlet şoları töledi, son iyidine gelip öz vatanınızı kaldırmalı. Yine sonra medip otuyorlar. Hedil olurdu inni şumal bir çözülmeyen yatan problemi yok. Ya bir sergezarlık edip verin Tatar'ın bulunursunuz. Ya milletten şular ağlı verdir yer gelen hemmesi bir doğan ya. Yine biz görürlermeli olsak şular ya zaten görürlermeli. Yoksa Putin'in bizim kıyal diktatör olmasa da arıp yatan avtoriter rejim. Yani sonra da Tatarlar son karşısına durup yani bizim stadyon mescidimizden var, beylekimizden var deyip aydı otuyor. Yani beyleki değilliğin onun yemeler, ibadathaneler dur da otaydı. Tatarlar onları doğduk çevreniyorlar. Şular modern dünyada, taze dünyada özün tapıp bildiler. Bir seyredin bize de şu zatlarda öğrenirlik, bilirlik, ya nuskalarlık zatlar vardı.
Ýöne dini berk tutýan milletlerin birim Tatarlar düşäp nämeden bilen däden pakyryň okan şol Kur'an-ı Kerim'i gazan basmasy dedi. Gazanyp o kazany ozal gazan niýene geldi. Bar o paça döwründen bäri olar şol dini tutup gelýär. Bir Sowet ýa sistemadan olar dininden çykaryp bilmedi we bu ülkelere tem bol. Şoň üçin bize de Türkmenlere biraz öwrenere görere ya görürler arar zatlar bar, seyredin, taşta uğrağımdı. Ağrık gitmek gerekken, SSR'de bile yaşadık, çok halkla bilen, ya Tatarla bilen. Ben şuna açacak bolum, misal hükmün. O halmıra da yankı, din meselesini biz berde aittiya, sol elbette devlet işleri ya da bir dünyaya devlet demek, o tayda misal için Türkmenistan'da hazır korkkan yerimiz ya da korkulu zat neme, şol dini siyasata karıştırıyorlar ya da devlet işine karıştırıyorlar. O gatervet var. O yerde neme bolup bilmeye, yani arasında düşünceyi yen bolup bilmeye inansak da sen siyasata karıştıran vaktin misal için şu gün aydalı Müslümanlar siyasatı eğelese Hristiyanları ısıp başlarlar. Doğru zatmış ol, yanlış zat. Ya da beyleki dinin nemelerini kısıp başlarlar. Ya da tersine olup biler. Beyleki gelen yağdayında beyleki yağlı olup bilir. Olam yanlış zat. Edilmeli değil zat. Yani adamın bir hak hukuku vardır. O hayvan değil, onu yok etmeli diyen yağlı. Hayvan onun yağlı dilen o. Yani şunun için o işte ya da durmuşta neyle oluyor? Din doğulu nämesi yoktur onun hiçkili azat olur. Aydalı halk istese sen şuna medreselerine mi yankı kurup verersin. Yöne siyasata ve devlet işine karıştırmak o düğünden yanlış zattır. O tarih suud et ya onu görkez ya nehçe sapar o gözümüze basıp görkez yine şu zat bolan ok diye. Yani şunun için o zatları ayrı nem etmeli. Sonra dinde yine bir zat var. O her bir adamın öz bilen işidir. Bir adam men özür barıp yankı ateist Müslüman etmek için men ona elbette onu düşündürürüm. Anancımı düşündürürüm. Yani o kabul etmese men onu öldürmeli diye yeri yok. Kabul etmese men nem için onu öldürmeliymiş. Yani siyasata koşulsa ya da devlet işine din koşulan yadayında kabul etmedikler sonra öldürülüp başlanıyor, yok edilip başlanıyordur. Şunun için içeride yankı neme çıkıyor. Haus dörep bilyede. Ve şunu ulanıp son beyleki devletler sen granit sana koşun salıp bilyede. Yani şu gün dünyada yine 2. Dünya Uruşu'ndan son bir top var yankı sözleşmeler oldu. Bir topar kuramalar deredildi. Devletlerin yankı nemediyle halkara kanunlar, tertip düzgünler deredildi. Devletler hem şuna gol çektiler. Indi o gollarda granitsanı bozmak, neme, şuna yalı yerleri var. Indi bozup bilen oklar. Aydalı haçan o sefer komşu devlete girecek olsan şu gün nem etmeli. Hükmanı sonra da olur seni çağırmalı. Şunu da girip bilen. Onların çağırmalı için hem nem etmeli. Bir içeride problema çıkartmalı ve şunları çözüp bilmedik yağdayında seni. Sen hem dost olup görünmeli şu yağdayda. Şunda olur seni çağır ya. Sen hem giriyen içerik. Men düzeltken diyen olup. Elbette düzeldi ben bilerdim. Tanrı elkasına mı aydarlar? Yani son sen aydarsın, men 5000 sanı saldatım öldü, son yankı tazminatını töler sana. Onun tertip düzgündür. Tamam resurslarını alır, yankı dost görünen olup. Uruş, yankı uruşları vatandaşlar onun iktisadı tarafından vardır. İktisadı tarihi, hatta haysi iktisadiyetçi yadıma düşen o 20. asır olmalı. Krizisten çıkmanın en ansat yolu uruştur diye. Gönü. Krizis olsa şundan çıkmak için gönü uruş. İslendik uruş, tapağı diyor. Komşumdan uruş, içeride uruş, dışarıda uruş. Uruş öğreten krizisi çözcendir ve kıynansak da şunu yağlı. 2. Dünya Uruşu'ndan sonra seyrediklerim dünyanın iktisadi yağdaylarını, devletlerin umumu ortalamasına seyredin. 1. Dünya Uruşu'ndan sonra seyrediklerim. Tamam iktisadiyeti bu işleyen devletlerimize seyrettirin. Hem işi uruşun içinde. O tarafan var. Ona miyattan çıkarma. Yani o ulanırlıya edilen zatlar olur. Onda şu tayda ne medeli mi? Bol edeli mi? Vatandaşlamada sonra olsa onun şu tayda tamamlayla gepleşimiz. Aydın ya ayçatladın var mı?
Sebep berdi bir vatandaş Aytjak bu mesele katı ulu ve ağır mesele yan kaydısın yani. Bunu iyidi giderli dolanıp gelir. Mesela bir gezek gurrun edip bunu koyup olma sebep adamların bir adam öz yanının oylan fikirlenmeliler. Bizim ata babı dep desurlarımız var. Ata babı devam edip gelen öz dinimiz var. Öz inancımız var. Elbette Türkmen ömrünü mescitte geçiren milletler o. Şonun için biz hiç açan agresif bolan milletler. Biz hiç kime şular ya dini meselede azar bidar verip veren milletender. Bir yankı son kıskan mağlulan tapyandadı bir o onamçılıktan ol adamın daşını ayırmalar daşını ayırmalı, yüzünün suratını ayırmalı. Sizin ne işiniz var? Her kişi öz hoslarını istenlik yadigarlık dikir. Son olan artık çoğuluğu barıp şu tayda bir ayet tövür o hakka etmeliyiz. Size kalıp o zatları çözme. Üyelerim düğün hani dinin kolayına varmadığı adamlar. Bugün birden ahireti ruhanı var. Son için vatandaş oturum oylanın fikirlerinin bu meseleleri yenen dolanıp gelir. Nesip olsa para öyle yine gepleşiklerimizin birinde bir meselenin büyük bir seyreder. Yani yazıp durun, aytıp durun öz fikirinizi. Size de aytmak gerek. Siz halk. Din bizim hemmemize değişli. Aslımız doğumuzda bize yan Müslüman maşallatını doğan adamlar. Onun hiç kim gıra taşlap bilmez o zatlar. Yani dine hürmet koymak bir zattır. Yani yalan zadı dine sokup bizim şu kulçuluğu mecbur edilen de düğünden başka zattır. Yani şu zatlardan baş çıkaracak. Dine karşı adam yoktur. Yani doğru dürüst ullanılan din mi olsa? Aysi din alayın tapağı diyor. Dünyadaki akli kitaplı dinlerin hem meclisinde de vardır yazılgıdaklar. Yani sonun ölçü çözüp, ölçü öğürüp o arada kemiğini koydun ama morlandı yanladın. No. Yadını şey mi? Metseydin önüne durup ne diye? Yenişmelliyem ayarlar. No. Hepsine tap yanladın. Ne? Bulanı mine mallı olsa şunu yalıp. Şolaram yine halmıra da şolaram dinleyenler de hazır sizin Avrupa'nızda şonu aydık görsün diye. Ha böyle Ya şonu adamlar dinleye, özem kıynandırıcı yer ayarlar dinleye şotaydı. Yençmeli diye ol. Aytana o sen ecen diyeceğin yöne düşünen olur. Men ne hemen aydık geçeyim. Men sözünüzü böldüm ya halmıra da. Yok aydı ver. Men hemen ayda indi şu gün gününe bolyan zatlar birazcık düşündürüp verdik vatandaşlar. Hazır indi bundan ne edip oranıp bolya ya da ne edip biz önüne geçeceğiz. Oyunu ne edip bozup bilyas diyen yağdayınızda da Türkmenistan'ın şu gün kıgın olsun şu günden eyen başlanmalı. O giyeceğim alındı deyip bilir. Ya da ertir ki tezi Türkmenistan'da da hükmanı soratta biz birinciden kimliğimizi tanımalı özümüz. Yani o çekilen granitsa vardır. O granitsanı biz çekmedik yani böyle kabul ettik granitsamız. Şov yöne hem işe bir zadiyattan çıkarman yine İran'ın teritoriyası vardır Afganistan'ın teritoriyasında edel bizim yal Türkmenler yaşayan. Halmıra'da öňemaydyk geçdi yine o sen Doğan'ın adiyada Doğan'ın hakiki şoňaly bizim ata-babalarymız bir näme yani ütköşük yerimiz yok hiç hili. Ýöne granitsanın arasında böyle yine Doğan'ın ölüp oturup sen hem sesim çıkmaya, şolan problemması var, yani şonu hiç kaçan, mana näme diýär. Onu siz yalňyş yalanlap bilirsiniz, yalanlajak bolsaňyz dile seredip görüň. Dep desturlaryna seredip görüň we özümüzün bilen deňeşdiriň şonu. Ne edip gidipdir o taý o zatlar. Dil ne edip şoňaly meňzeş bolupdyr. Tötenleýin olup bilmeýär o zatlar, o dili öwrenýärler bar. Yani şu ýöne dilin esasında, sözlerin esasında yankı göçler näli bolanlygyny analiz edip bilýärler. 1000 ýyl, 2000 ýylyň kuzatlary. Bu zat 1000 ýylyň da hele ol. Yani yankı tarih, düýün. Yine şol zat aslında bize utanç verici bir zat olmalı. Bu gaýşaryp gezip bilmeýän hiç haçan desem Doğan'ın aňyrda öldürýärler, ýok edip oturýarlar, olan hatta düşünjelerini ütgetýärler. Her hili eksperiment diýende. Yine şol zat etdiler şo taýda. Sen hem işin yokmuşsun. Näme şimdi maňa näme diýen. Utanç verici zat olmalı. Ne için biz utanamız o zatlara? Mal ýaly kabul edýäs. Dogry diýip kabul edýäs. Kynandyrıcı zat o. Yine külden dikelmeli diýäs, yok entegem näme? Hakyky ol vatandaşlar. Birazcık ýöne bir zat aýdaýyn.
islendik bir nämede ýa-ni bir aýdaly Amerikan bir watandaşy başga ýere gidip ýaşaýamyşyn diýeli, ýaşaýar. 10 ýyl ýaşasyn, 50 ýyl ýaşasyn, şoňa bir näme edip görüň, bir zat diýip görüň. Amerikan taryhy, türkmeniň taryhy ýaly däldir. Ýa-ni dörede özem Amerikan milleti diýip bir millet hem ýok. Ýöne şolar şoňa ýet çykdy. Ýöne bizde bilemok, näme üçindir şu zat bar, näme edipdirler şonu, ýani şu ýagdaýa gelipdir. Onda biz şu taýda näme däýeli? Owa. Şol däýeli. Olur. Owa. Onda vatandaşlar sabıtın hemmeňiziň öýüňize saglyk, günlük ýöpleşikleri şeýle. Owa. Öyle sağ olun vatandaşlar. Hamra da kimine sağ olun. Sağ olun. Meselen ýaşlar sag bolun. Sağ olun. İyileşler. Halmura da aýdym.